Buram Türkmenistan haçan gidiyor dep köp soraýar. Günaydın. Ertiriniz hayırlı olsun. O gün geçirip emin yazın akalım. Bir kallacan. Şu emin yazanımızı kabul eder. O gün rızkalı bereketli geçsin. Sevgiliniz öyle yalaşın. Hiç kim beklemişmesin. Akalım. Şu gün men näme karar verdim. Şu gün uzak gün sizden eden soruları cevaplap hem işlemeyecek. Ne fikir şöyle mesela günaydın demişler. Kıyılarını başlayacak yıldızca. Yağlı yüzler için sabun hangisini kullanmam lazım? Aşkım eğer yağlı yüzün varsa limonlu sabun kullanman lazım. Limon sabun, dürtü, kara toçko, çornu toçko, kara yağlı olsa yüzüne kuvvet yanır. Haberiniz bolsun. Senin soruna cevap verdim. Bolsun I love you akalım yürüyecek. Bugünüme de uzak gün neme bilen geçiriliydik. Neme şoňady, sonra jogap bilen geçiriliydik de sen gatkyň sonra berdin akıl. Ne bileyim kız men o zatlary. Bilsem men bu jela gaýlarda ne işim var ediydim. Ana betdaçlar. Men galym diýip diýmek hakyk gowdaçlar. Oğlum neme diýip neme goýjak? Adamın häsiýetini ütgödüp bolmaýmasa men pikirimçe. Ha. Siz näme pikir edýän? Men pikirimçe adamın häsiýeti ütgömez. Şunun bilen 250 millilik spreyler gelýär hawaýynyň täpular gotartyn ondan gelýär. Bereden şunu gorkodan 150 manattan hediletdirýär şu sprey. Hem ýerine sepip gelýär. Ennam janyň. Uzak günler sveje isilip durar, düňe ýertira. Ýollaşym hakykatdan öwüşüm ýaly bar eken. Gowar öz sepik edýärdir. Tapsam şu komentaryan hökümet paýlaşar sizle. Hökümet paýlaşar nädir? Yaman gowraçylar çynym bilen ýan 150 manat Türkmenistanda ýany bilen saguny bar. Ýene epes wagtyňda gidýär arkaýyn bolun. 3-4 sanam ozat bolmaly, ýit bolmaly. Ana sorata çyp alqarın 60 87 i 64 68 denem alıp bilýär. Öpdüm. Hemen o gün tapsap paylaşyň. Karar gepiňiz häri bir ýerine çagalyk alýaňda men onu eger aýmylak bolmadyk bolan bolsa hawa alardım çagalyk. Ýene men özümde nesip bolsa bolar diýip umyt edýän. Eger aýmylak bolmadyk bolsa alardım hawa diýişiň diýäli. Häzir men ölýänçem gowser ederin häzir. Ol ikisiniň soň oňuşmagyny, oňuşmajagyny bilemek, şoň üçinem aklym ol beren maslahatyny men kabul edip bilemek. Ya men ýalňyş pikir edýänmi? Hani birinji bilen özümde nesip bolsa bolar. İkinji bilen hani bunu Allah'ın oyuncak değil, olsan ulanmalı, aymylak bilen doğan olmalı, düşünmez ben yazayım. İnşallah hemme kişinin gören Allah benim bir gün görür. Çağa mesela yapın akılımını. Şu komentarya ulkunda. Ağır kılım, ağır. Sen iyi de der, yerleyen adayım akılım. Yes baby. Toprak çalayına şu an. Hava dedim. Ana, son şey kulladım. Orada kanım, anam yer çekmesin, o da bir yerin çağısı. Ondan sonra, men yine dedim oğa, çınım bilen. Men mara, ana aytma ya dünkü nememde. Şoň ýarlar men. Düzme. Yine şoň varlar doğrusu. Oh, hedilet ya da ýüzüňe kremler öyle. Heret interen mesela bugün başka uhat etken, eyle kina bor başka. Onam ertir çekarmam. Şu gün şunu edetim öyle canım şöyle. Hedilet ya. Ağa şonu var, şonu özüne canat vermiş şey bir ýaňyda.
Hakikaten kakın tutuyor ondan. Cana dip. Bana şey diyorlar gayfiye. O da o bolmada ya dedim doğanım doğanımın namı şu doğanım güleşin namı 64'lük öňe onun diye cana dip diye sen pajelka derler diye pajelka umumyň welaýetlerde köp dip estim. İgenden yeter eder ýaly insabyna taşyr goýaýmady mene ýazadym çynym bilen aýtsam. Pajelka çykarýandagyň beýtme adamyň ýüzi bilen oýnama şopulun hiç haçan hödürini görmersiň sen beýtme. Çynym bilen aýtýan. Dogry däme akylym. Giderek menim adam neme çykarýan, gowdala çykarýan onu. Bolmada beýsem ay. Ulalaktan soraň şo bilýän ýerde bardygyny. Çymy gowratdym, dedim. Ýene şu gowratdym danym, feňiň öz daragyna daradym da mana. Sevdar köp taňryl katyn, taňjym. Eliň özüň dert görmesin. Şeýle gowardym da, meni bara uly odatdan işden dinlerdim. Salona gidemek. Ondan soň ille zagatla uklatka edemek. Sağol köpü gyýlar sa goýan şey goýan bir zat gowuryp onu ertetugün bir küçükün toň soraýan şu akant näme dedim. Etine basyp saklan dedim. Alyň öýdüň ýyderläň şu üýt köşüp agram däle ýük däle şu. Şonuç ine hemme kişi ettirdim. Keretin bakım gaty gowda gaty gowy mene. Şu güläýlen ullu görnüp dura dedim. İçime ýakjak bolup berýärmi? Şu güläýlen ullu kanna görnüp dura 40 ýaşynda heli. Men 31 ýaşynda şu görnüp dura. Taçam keljeripdir şu çağa. Oýna diýende barýara ýakynlaşy. Şoň saýtyny widinkadan mi ýa-da özü çekele şondan mı galyp bilemok. Şu taýsy kelberdir ünsürýän bolsa baramda da postladyp çekjek. Şol şu ösürýän suw. Saçyňy kel tutuş kel saç ösürýän näler akylym ýöne bol. Men aýdaýyn size. Bol ýöne ýaňy ine körpe saçlaryňyz uzal diýä saçyňyza güýç berýär, dökülmesen azal esasam ýagly saçlaryň dermany, ýagly saçlaryň, gowur saçlaryň diýemok. Elbetde gowur saçlarym o zat ulanyp bilýär. Türkde magazyny bar, ýöne Türkmenistana indi barýar. Ýene saçymy topladym. Neme pamuallar şuwat. Neme goňşular aýlamana gitdiler. Şu kofem köpürçüne seyredeyinde çayımam demrayin ya da yeni yuko gideyin tekstil radalıştırayın Türkmenistan tekstil rahatlamaz katı qoğdatlar barar inşallah Yusuf'a bilyen adam Yusuf'un yerine neme taslamada ağa 63'lük 50-10 olur Yusuf'un itip varsa bit tatlar var ya. Hökman alın saklandık koyun hatta şu akauntunu koyun. Eğer TikTok'ta olsam aşağıda koyun akauntunu. Yusuf'un alıştırın. Ütközük çağda adam koyun. Yol polisi o işgar paralene polu bizim aşkavattaki. Bu da son partık kobiga neşine çoğucuk. Şu gün var ya 3 gün var ya. Men garaşkiyen serýän şoňa. Mana bu ritke şora keýdim. Mene umumyň 3 gün bäri serýän bolan şu 4-nji günde. Diňe garaşkiyen näme? Hayran alaýmar. Çykaýyn ýükü gaýyllar. Ýükleri alıştyraýyn, wagtdyraýyn, işe geçeýin gone. Şanyale pamuk atabayım yerine gelse sağlamam benim işim derdim bana da akılım saçım darayın para aymelan kontuna geldim da masala çoğum görürsün öyle gayet şu görülaştım yerde
Ona burlaşın. Vallahi ben. Buram Türkmenistan haçanı geldi. Kotoryam. Biraz işlem şoları yola koşturayım. Benim bıçağı kalmayan bir de similiye. Yani biraz işlem da şoları bitiriştireyim, yetiştireyim. Gence bir iş hakkı ne mittektik onu deyin. İnşallah şodatlarını bitiriştireyim. Onun önümüze kay. Aymeleği getiriyen şeyle de berik nisip olsa. Önemli babası bilen gezmene tatile gidiyorlar. Çünkü yine Ağustos ayı 10-15 günlerde buluruz inşallah. Men gelip gidip duran te işlemi var bilen bir orta işler yetiştiriyor sadece. Beni görüyorsun. Şimdi aymelen komnatışı. Genceden her gelene men soratacak size. Akuratınıza da himmedade bir hile neyle düşünüreyim. Rezin yerine bana seyret. Himmedade akuratını da men gayet. Bana himmece onu gören öğretti yaşadıklarını. Onun adama değdirene. Mesela gence bu arkadaş edecek olsa ona şuna değdirtmeye öğretmeyecek diye çekmece. Oy görse ağzım yırtıyor mu? Ona. Akurat nece tıkaya himmede öğretiştiriyor şuları. Genceden öpmüş. Onu edecek bunu edecek. Yok gence ellemeydi diye. Şafçığı himmelerden açıp durmayın böyrelerini. Açayım üst koşukta yok ana. Seyredin. Çağam. Diyecek olan bana çekmenler. Bana Aymele görürsün ellim oğlum. Ha? Aymele görürsün elli mi? Gideyim şu basan aşkarını yiyecek kolyan olan bunun ağırrak görüyorsun. Çıktım ben. Söyleyin size. Yukarıdayım tamam iyi söyleyeyim. Görüşürüz.